Türkmen turizm firmalaryny ödenýän, maňa makul turizmde firma gurdurjagym diýýäňiz. Elbetde değişýän sebäbi bizinde geçen ýyllar San Francisco'da şeýle ter ýaşamyzda, başga ýerde ýaşamyzda, şu ýyl ýaşamyzda köp adam hatda düýün bir daýda men diýdi Amerikan daýda, men diýdi Türkmenistan arzuwumdy. Ne ýem garrandyr belki şondan diýendir bilemok, arzuwumdy diýen ulanda. Sebäbi hakykatdan Türkmenistana gelmek, görmek isteýänler köp. Size ne gowy pursat, elbetde etýäňiz, reklamat etýäňiz, elbetde işleýäňiz, men hani başga ýerden değişip etdim, makul turizmde firma gurmak niýetim ýok. Ýöne şeýle, yani bizi Türkmenistan hem belki asosiasiýa dorup bilerler, Türkmen firmalar özleriniň turizm asosiasiýasyny gurup, ýene daşýurty ýürütip tanıştyryş şähertini geçip bilerler. Elbetde diýip bilersiňiz, viza ankat däl, bilýän, menem bilýän, menem Türkmenistan nekatdan habarly. Ýöne görýär, YouTube'da da görýär, Türkmenistana gelýänleriň sany artýar. Şonuň üçin hem inşaatlar etmeli, men pirinçi hat köp etmeli. İki taraplaryň hem Türkmenistany tanıştyrýar, hem de elbetde girdejagdanýar. Şonuň üçin hem şu pursatda San Francisco'da, San Francisco'nun turistleriň gelýän merkezinde ýem düýün, şun, näçe adam Türkmenistan bilen gyzykanyny, şonuň üçin hem şular hökmen etmeli. Elbetde etýäňiz, hat köp etmeli, men diýjek bolýan adam. Näherlçe, hoş sağ olun.